Yurdumyzyň Lewap vilayatynda da diýarymyzyň ähli ýerine bolşýaly hormatly prezidentimiz arkydaly gahryman serdarymyzyň aladalary we telekeçilere ýakyndan berýän kömek gollawlary we önümçilik işlerini ýola goýmakda döredilýän giň mümkinçilikleriň esasyna döwrewap önümçilikler ýola goýulyp gerime has giňeldilýär. Ýola goýulan tutumly işleriň netijesinde vilayatda durly önümleri öndürýän önümçilik bilen birlikde göw önümniň durly görnüşlerini öndürýän döwrewap biletişhanalaryň bir näçesi hereket etýär. Olarda zähmet çeken işçi hunermenler göw önümniň bol hasyny ýetişdirmek bilen arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylanam olu üstünlikler bilen jemlemek maksat edinýärler. Häzirki günlerde gazanylýan netijeler bolsa oňa aýdyňlyk bilen kepil geçýär. Welaýatyň Çerje ötrawynyň çägine hereket edýän Altyn Burgut hususy kärhanasynyň ýylaçyşhanalar toplumam azyk bolçulugyny döretmekde münasip goşundyny goşup gelýän hususy önümçilikliň biridir. Bu ýylaçyşhanalar toplumy jemi 8,5 hektar meýdan tutýar. Erkinji nowatda bolsa önümçilikde işgärliň üstünlikle zähmet çekmegi we dinçelmek üçin ähli şertlerin döredilendigini bellemek ören ýakymydyr. Ýylaçyşhanada halkymyzyň ýylyň ähli pasyna tergöw önümleri bilen öpçün etmek babatda öňde goýulan wezifelerinden ugralnap, inni bir näçe ýyldan bäri wajyp azyk önüm bolan pomidoryň bol hasylyny ýetişdirip gelýärler. Bu ýerde ýaşlaryň ýüzden gowrak zähmet çekýän. Esasy bellemeli zatlan biri bolsa, ýylaçyşhanada işleň dolulygyny innowasion tehnologiýalaryň üstü bilen amallaşdyrylýar. Önüm öndürmekde dünýäde ýylaçyşhana şertlerini hasyl almakda öňde barja döwletleriň baý tejribesi öwrenilmek bilen bu ugrda baý tejribe eýe bolan ýurtlaryň kämil häzirki zaman innowasion enjamlary önümçiligi ornaşdyrylanlar. Önümçiligiň esasy aýratynly bolsa pomidoryň ýürüýte gaplary ýerleşdirilýändigidir. Şeýlede önümçilikde pomidor nahallaryny iýmitlendirmek, ýylaçyşhananyň howa çalşygy, ýylylyk ýaly gözäçilik işleri doly awtomatik usulla sadanylýar we ýürüýte hunermenler tarapyndan kompýuterlaryň üstü bilen gözäçilik edilýär. Şuň kunna ýylaçyşhanalar toplumyna pomidoryň ýokary hilli görnüşleriniň bol hasyl ýetişdirilmek bilen bu önümler özüne çekijiligi we uzak ara çekmäge ýaramlygy bilen tapawutlanýar. Ýylaçyşhanada hasyl ýygnamaklyk noýabr aýyna başlanmak bilen tapgyrlyň dowam edýär. Önümçilikde her bir toy bayrama bol hasyl bilen sowatly barmaklygam asly däwe urlanlar. Täzil bayramçylygynyň öň ýanynaky günlerde de hasylyň uly tapgyrynyň ýetişdirilendigini bellemegem ören ýakymlylar. Bu ýerde zähmet çeken işgärliň zähmeti bilen pomidoryň her bir düýbünden ortaça 10-15 kilogram hasyl almaklyk gözüň toplum boýunça bir owa hojulyk ýylynyň dowamynda 2000 tonadan gowrak hasyl ýygnamaklyk maksat edilýär. Diýarymyza azyk bolçugyny döretmekde münasip goşundyny goşýan we halkymyzyň bereketli saçaklaryny önümleri hödürleýän ýylaçyşhanalar toplumynyň işgärleri, hususiýetçiligi giň ýol açan we telekeçilere ýakyndan gollawlary berýän halkymyzyň milli lideri gahryman arkadamyza we hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar.